Hemmilere salam. Ediz Türkmen iyilimiz, Türkmen doğancılarımız, dostlarlarımız. Bizim bugünkü sesli yazgımız dünyadaki bütün Türk milletler için çağırış dip yüzlönýäris. Unutmaň, ählimizin bilişimiz ýaly bu millet dünyada en çeme asırlar bäri 3-nji orduny eýelep gelýärdi. We bularyň boýutlary kimlerden ibaretdir? Häzirki wagtdaky bilişimiz ýaly türkler, Azerbaýjanlar, türkmenler, Kazak, Kırgız, Özbek, Tatar, Altay türkleri, Başkirler, Kabardino-Balkanlar, Çuvaşlar, Dağıstan türkleri, Kumyyklar, Uýgurlar, Dağ Oğuzlar, Hakaslar, Karaçay çerkezler, Karagalpaklar, Tüwidler we Yakutlar. Ve ondan daşary hem diňe Türkmen millet üçin däl, häzirki wagtda o Türk milletleriň, döwletleriň çägindäki ýaşaýan doganlyk, garnaşlyk halklaryna ýüzlenýäris. Bizi gollaň, bizi bilen bile ses verin. Ençeme asırlar öňýany birek biremize bir döwlet bolup ýaşaýan milletdik. Bütün Türkmen dostlarlarymyz, doganlarymyz. Ve bu döwlet hemişe halkynyň behbidi üçin adalet kanunlary döwreden bir döwletdi. Emma häzirki wagtda bolsa ýatdan çykarylyp hemmämiz aýry bir dogan döwletler bolup galdyk. Ve bu seslenýän ýüzlenmämiz hemmämize gelin, destek bolalım, birleşelim, birlikde yola çıkalım. Biz Türkmen doganlar bolup ençeme asırlar öňýany bolan türkmenlik döwletimizi izine alalım. Ol Türk döwleti dünyadaky ähli millet we halklar üçin gaçybatalga bolan döwletdir. Ediz adamlar, ediz türkmenler. Türk diýmek durnukly, rehimdarly, adaletli ve güýçli diýmekdir, unutma. O Türk döwleti, milleti, hüküm sürer ve adaleti esaslandırlar. Tarihi ýazan ve sansız beýik adamlardan ve ýeňijilerden ibaretdir. Hani o erkeklerimiz medeniyetlerini ve kanunlarını Avrupa tarafından oğurlanan halktı. Hani o mert enelerimiz o Türk döwleti ilmi dama İslamı dinini yitirmen adaletsiz hükümdarlardan goraksızları gorap saklan. Hemişe yakyn bolan bir musulman dogan döwletdi. Her kim üçinem. Ey tarihi beýik bolan Türkmen, Türk iýilimiz, halkymız, dogan ýarlarymyz, milletimiz, şuňky bize ejir çekdirýän we çağalarymyzy aç hordurumda goýan diktatorlara we wyjdansyz hükümdarlara garşy ýürüýüş üçin gelin, birek gollaw bereliň diýäris. Hemmämiziň hak, hukuk, adaletimiz üçin biziň ýaşaýan we ýaşamana hakymyz bolan toprağymyzdaky parahatçylygyň hatiresine asudalyk üçin birleşmegimiziň wagty geldi diýäris. Şeýlelikde hem biremizi gollap bir bolanyň diýäris. Ahlak gymmatlyklarymizy we ata-babalarymyzyň esaslaryny esaslandyran ahlaksyzdan geçmek üçin biziň maksadymyz öz ata watan toprağymyzda ýaşap we başga goňşy ýurtlarda gul bolup olaryň kömegine mätäç bolman ýaşamak maksady bilen gelin ses verin, oý verin diýäris. Hakyky demokratiýanyň nämedigini bütün dünýä görkezmek üçin gelin birleşeliň diýäris. Bir bolup aýaga galyň diýäris. Biz adamlaryň hakyky hukuklaryny ýaşap biljek we onuň döwlete ne derejede möhüm bir raýat bolýanlygyny bildirmek üçin bütün dünýä üçin öýsüz ýa-da ýardyma mätäç bolmaýan raýatlary hem bolup bilýänligini görkezmek üçin birlige gelin diýäris. Adam öldürmemek, ganhorlugy ýok etmek we türmesiz, zindansyz bir döwlet bolup biljek. Entek adam görmedik adaleti kanunlaryny dikeltmek maksady bilen bir döwlete
hova diýeriz. Ey Türkmen ilimiz, Türkmen doğan yarlarımız. Şeýle hem dünýädäki goňşy ýurtlarymyza rehimdarlygymyzy, gollagyň birek-birege kömek nä derejede wajypdygyny görkezip, öwretmek üçin bütün dünýäde nähil asudlykda ýaşamagy, raýatlarynyň hiç birine beýleki ýurtlarda gul bolup, aç, suwsuz, çağlaryny ekläp bilmän ýagdaýy nä derejede gelýänini görkezmemek üçin zerurly ýaşatmak üçin hemmemiz taryhy taýdan gelýän bir Türk döwletligi üçin, birlik üçin gelin diýäris. Şeýlelikde hem biziň maksadymyz Türk milletleriň birleşmegi, islendik yerine ebedi işlemek, hukuky bilen serhetleri ýok etmek. Bütün Türkmen topragyny asuda gezip bilmek. Ähli watandaşlarymyzyň ata watanyna, eni topragyna arkaýyn gaýdyp gelmek mümkinçiligini eýe bolmagyny isleýäris. Her bir äge ýaşy doluran Türk raýatyna iň adynan 12 hektar möçberini yer almak haklaryny, salgytlar we kommunal hyzmatlaryny az derece tölemek ýagdaýyna, mugut bilim we lukmançylyk hyzmatlaryna, dürli ugurlardan ösüş gazanyp bilimli we bütün dünya ýüzünde güýçli bir goşulmaly bir valyuta, bir ýurt bolup, asuda awadançylyk üçin, gazanmak üçin gelin diýeriz. Gelin, birleşeliň, bir döwlet bolaly. Köp sag bolun.